Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigi döwletden 1,5 milliard Amerikan dollarynyň goly möçberde pul alar. Ahalyň täze administrativ merkeziniň gurulşy boýunça döwlet proýekti üçin tender beýetdirşliginiň geçirilip-geçirilmänligi belli däl. Emma ýarym resmi Orient neşri senatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýol başçysy Aleksandr Dadaýewiň sözlerini çetirläp, onuň prezident Berdimuhamedowyň şahsy goldawy bilen döwlet kontraktyna eýe bolmagy başaranlygyny habar berýär. Şeýle üstünliklere yetmekde bize elbette döwletiň we ýurdun prezidentiniň şahsy goldawy kömek berýär diýip Orient neşri Dadaýew çetirleýär. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhamedowyň ýol başçylygyndaky Ahal vilayetiniň täze paýtagtynyň gurulşygyna görülýän taýýarlyk barada 2018-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda habar berilipdi. 2019-njy ýylyň 10-njy aprelinde prezident Berdimuhamedow Ahal vilayetiniň Göktepe etrafynda administrativ merkeziniň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşypdy. Senatçylar we telekeçiler birleşigi Türkmenistanda esasy döwlet podriadçysy bolup durýar. Ýurdun 2016-njy ýyldan bäri agyr ykdysady krizisde galýanlygyna garamazdan bu birleşik dürli obyektleriň gurulşy üçin ençime milliardlyk kontraktlara eýe bolmagyny dowam etdirýär. Birleşigiň eýe bolan döwlet kontraktlarynyň biri Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň gurulşy bolupdy. Moňa döwlet tarapyndan 2,13 milliard Amerikan dollary çykarylypdy. Bellemeli ýeri bahasy 2,5 milliard dollarlyk 600 kilometrlik şol awtobanyň we Ahal vilayetiniň administrativ merkeziniň gurulşygyna beýleki kompaniýalaryň arasynda Nusay ýollary atly şirket gatnaşýar. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä bu gurulşy kompaniýasynyň eýesi prezidentiň gyýy Ananazar Rejepow. Türkmenistanyň resmi mediasyna görä Nusay ýollary atly hususy şirket onkologiýa merkeziniň enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça bejeriş profilaktiki merkeziniň tiz kömek stansiýasynyň şeýle-de Ahal vilayetiniň administrativ merkezinde 2 sany 7 gatly ýaşaýyş çaýyň gurulşy üçin kontrakta eýe bolupdyr. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä şeýle-de Nusay ýollary hyzmatdaşlar atly açyk jemgyýetiniň eýeleriniň biri bolup, onuň bu şirketiň üstü bilen kämilligiň gözbaşy atly mal iýimlerini öndürýän zawod Ak Hazina atly transport kompaniýasy, Dayhan Sarpasy atly et öndürýän owu hojalyk kärhanasy, Kamil Market we Ak Market atly supermarketler bilen baglanyşy bar. Şeýle-de ol Türkiýede, Beýik Britaniýada we birnäçe offshore-da hasap alynan daşary ýurt kompaniýalarynyň ençemesine gatnaşýar. Türkmenistanda milliardlarça dollarlyk gurulşyk proýektleri ýurdun döwlet garaşsyzlygyny eglan edilip bäri başdan geçirýän iň agyr ykdysady krizisynyň dowam edýän wagtynda amala aşyrylýar. Proýektleriň inisiatory bolup çykyş edýän prezidentiň öz sözlerine görä täze gurulýan dethallaryň ençemesi soň boş durýar.